Barur. Böyle. Esselamu aleyküm aziz yoldaşlar. Assalamu aleyküm Sapar ağa. Salam kemine. Salam iyileşler. Selamun aleyküm. Yoldaşlar bugün bilýäňiz hatyra güne, Göktepe galasynyň düşen güne. Şo arada biraz gürrüň eders Sapar ağa bilen. Nesip bolsa. Sapar ağa. İyileşler. Selamun aleyküm. Yine de bir sapar. Bugün hatira bunu yani 139 yıl bundan Göktepe Galatı düşüye Türkmen'in tarihinde katı bir näme diýen bir paçaly bir tene bir vaka diýeki Türkmen'in däl ähli Orta Aziýada milletleri, döwletleri diýeki Orta Aziýaň biziň bilýän Orta Aziýamyzda nemeler däl Owganstanam yani tücari ýollan yani ipek ýolundan ketilýär. Şu yol ketilme şu Orta Aziýa döwletlerini Owganstany, Irana da täsir edenler. Onun yani yol gidýän uğru Anadolu tarapyna çenli. Ul täsir eden bolmaly. Sebäbi tücari yol ketilýär-de. Müňler ýyllap gatnaw bolup ýören yol ketilýär. Orta Aziýa döwletleriniň o tarapdan has nemetmeginiň çökmeginiň ul sebäplerini biridir. Başga da sebäpler kendi rolün ýöne şo ýol geopolitikada gaty wajyp ýollan biri bolmaly. Ya biz 139 ýyl Ortaýadyň koloniýasy onuň soňky 30 ýylyndan şo koloniýadan soňky koloniýasy da täze kolonial demesi şo öňkü iyidi öňünden beter bunu bir fiilap demedik görseň gatur giň deme wada bunu aýdarýalyk sözüm tap bolanokda. Ne Sovet döwürleri bir Göktepe urşy diýip yeňil demesinde formasynda agzalýady bir ullokan bir yeter deme ýokdy halkyň içinde esasy o bir yeterler bolaýanda da gaty yani şu döwrüň siýasatyna kwaprak edip demedilýär. Ýöne düýplü ýa ben nämedigini adyny aýdan okurda. Yani adyny aýtmaýanlarynyň geň demeleri wadyr. 1982-nji ýylda Türkmenistanyň Ortaýadyň sastabyna meýletin girmesiniň 100 ýyllygy diýip bayram edýärler-de. O yeter ýazyp ýören adamlar wady Türkmen inteligensiýasynyň o şeylerek siýasat ýöredilýär-de. Bu imperiýa kanunlar şeylere işleyen olmalı. Biz 139 yıl bu döwletiň aşagynda, şunam aşagynda, şonun böýüdünde bilmedik tren bolýarsa.
Sebäbi hatira ünlü 1992-nji ýylda halkyň aktif bölükleri hatta şolun nemesi inisiativası boýunça hareketler edildi. O biz onun mesela aktif katışan adamlar da bolun ýöne şonu mecbur boldy 92-nji ýylda hatira ünlü resmi kabul etdiler de. O da gorkusunda kabul etti. Ýöne 1914-nji ýylda yatırly toğra näme üçin yatırly. Ya şu toğralary berýän adam ýok da. Ol Türkmeniň gemesi boýunça däl, Ortaýadyň inisiativasy boýunça bolmaly. 14-nji ýylda bolup geçen datlary teretse Krymy basıp alandyrlar. Ortaýat ul ýanky rezonans bolandyr dünýede. Hemme kişi karşılıgyny nemesini aýdandyr. Garaýşyny şoňa Türkmenistan garaýşy Göktepe urşunyň hatira ünlü ýatyrandyr. Onuň biliber. Ulun eýeleri kim? Yani bu tarih halkımız kendi nemeden ok bolun bunu atlap durmalı bakan yani ben yani bir korkyanlarının tedavi şu hatire ünlörünün yani yaz adamları birleştiriyen keminim. Dilini birleştirişi alak yaz demesem halkı birleştiriyen cemiyeti birleştiriyen de. Ne şolary alak merapiyatelerden gaty gorkýarlar. Ýöne Türkmenistanyň içinde bulary alak ýa Göktepeň derejesinde bolmasa da ýöne gaty uly demeler bolandyr. Gadawatda var. Onun ýa-ni zapyt tarapynda ýa dehne nemesi var. O kerki tarapda bolan gyrgynçylyk gaty kän bolan. Şol 1965-den 1984-85-nji ýyllara çenli. Gaty uly gyrgynçylyk bardyr ýöne hiç kim hiç ýerde ýa taryhy nemelerde kän geçenlerdir. Gynandyrjy da bizim millet bolmamız bu çyklawrak neme kemine gynandyrjy ýa-da o watançylyk demelerimiz, milletçilik duygularımız gaty geň öldürülen de. O neticede ne şu hatalyny görüp ölürde. Şu biýagraýlyk elim buňa gorkokluk diýelmi? Ya adam käçilik diýelmi, medeniýetlik diýelmi? Näme diýsen gelişip duran zat neticede ne görünüp dur? Ýurdy halk terk edýär. Gülyalı yurdu. İçinde hemme zat var yani. O gelecekte ulanıp bileceğimiz yani boşa durnak içinde baylık diýär halkımız. Biz bay devlet. İçinde gatyken baylıklar vardır. Entek bilmeyen baylıklarımızdan var o tayda. Köp yurtlarda olmayan zatlar. Tarihi biraz ser salmalı. Lüstrasiýa diýen demem şu bizim tarihimizi lüstrir etmeli. O ýeke ýa
plandat uğurladı ya plana işledi değil. Baňyrdan gelýän 139 ýyl tarihmidi illüstrasiýa etmeli. Gözden geçirmeli yani. Onu gözden geçirmeli, yazmalı, bilmeli, nesil bilmeli onu. Tarih bilen yaşap bolanok, geçmiş bilen bolýan, geçmişiň bolmasa öňüň görüp bolanok da. Mesele şo taýda. Men şu taýda näme? Gözden geçirmeli diýende sapara. Indi bizim tarihimiz ýok etdiler. O tarih bilen halkyň arasyna aýyrdylar. Onun yerine boş koymadılar, onun yerine de yalan tarih koydular da. Ya da käbir ağır meseleleri ýörüýtelep görkezdiler gaýta-gaýta. Şunun bolmasyna da sizin ýanynızdakylar günäkär diýdiler. Mesela Mahtumoğlu'nun bir kinosu olmalı. Şonda o tire taýpalardyň bir bilen urşýada şu kinoda. Ben şonu birinji ýezek görenimde kimin dost, kimin düşmanlygyny çykarjak bolýan sapara. Yani iki tarapam bir-birine meňzeýär. Yani şu kinonu oýnapdyrlar. Gaty kaçysa bolsam gowy şol döwre göre. Bir bilen urşýar ýani. Eýin başlaran bir, dilen bir. O garyndaşlyklaram bar arasynda. Ben şu orslar ine siz şunun ýaly uruşup ýören halk diýip görkezjek bolýar da. Siz ben şu internet açraýan döwürlerinde doğru ýol diýip bir websayt görýärdim-de. Şonda 1860-njy ýyllardan başlap ta 1981-nji ýyla çenli Rus, Ors çeşmelerinden ýazylan surat çekilen o eserleri, gazetler nemelerini çöplüyordum-da, tarih ettim-de. Şonda Türkmenleri ne 1965-nji ýyldan bäri şo taýda tiýasat görýärdiň ekenler-de. Ine bular galtaman ýanky şo Yüpek ýolunaky kerwenleri, tüjär kerwenleri, taliýalar, şo talaňçylygy diýinirjek bolýar diýip ýanky uruşyň gemesi ýetasy ideologiýasy şeýlerek berilýär-de ors nemesine. Ol ýanky tüjäri ýol düýünden kesjek diýen oklar. Şular galtaman kerwen taliýalar. Şoň üçin biz şo taýy ýörüş edýäs, şonu basyp alýas. Şo taýda ýanky medeniýet, sivilizasiýa getirýäs şo taýy. Şu Ermitagyň nemen Peterburgyň gazetlerinde, zatlarynda badyr, şo nemeler badyr, şolar ýaly statiýalar bar. Enni howa galtamany ýok etdiňiz. Tüjäri ýol näme ýapdyňyz? Sowet döwründe bize ýa Türkiýe tarap gitmek şu samolyotly nemeli döwründen şu atly kerwenli gidilýän döwründen has kyndy-da. Has uzakdy. Şu wagt gatnaşyp ýören bolmaly. Kerwenler iki tarapda. Ýeke Türkmenistan näl ähli ýanky Orta Aziýada, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan olaram ketilýär-de. Awganistan o taýbur uly tüjäri ýolla. Ödüm şaha borup gidýär. Şonu ketýärler-de. Iň uly strategiski nemeleri şol onuň bir kanalyan deme uğurluk. Park töndürýän. Şunu parktek bölürde. O parkta gulun haridydyr diýsem oňa da kändir
Ondan baryan adamım yok mu? Gemörmül Türkmeni. Indi yankı neme var da aytjak şu Göktepe söweşi. Bir neme var da. Ya el diýýarsam yani aklı sabotaj edýärler. Ve şu taýda liderlik meselesine de girecek. Yine Göktepe galasyna goňşy velayetlerden gelmänmiş. Yani şol wagt aslında velayetim yok da häzirki wagtda öňkü wagt bilen deňeşdirip näme goýýarlar. Yani analiz eden wagtyň düýbünden ýalňyşlyk çykýar. İkinciden o wagtlar cemiyet halında yani respublika şekilde karar vermeýärler. O başyndaky han kim bolsa yani lider kim bolsa bir tiranyň ýa-da taýpanyň şonuň karary bilen ýöreýändir. Köplençe ýa-da şoňa meňzeş 2-3 sany adamyň. Olaram dönük bolsa näme bolýar? Şansyňa. Son gelip sen 30 yani 30 diýen de 130 ýyl soň 150 ýyl soň gelip olaryň çağalaryny günäkärläp bilýärmi? O taýda 130-150 ýyl bundan öň bir sany 2 sany adam karar beripdir. Sen bugün gelýän şol wagt bolmaýan bir velaýaty günäkärleýän de meselem. Bulam näme de indi Sowetlaryň böl we dolandyr hökümet siýasatyň bir parçasy. O siýasatyň şo taýdan gelýär bizim näme Ruslar. Ya bizim bu taýda Rus halky bilen alyp bermedik nämemiz ýok ýöne. Yo imperiýaň demeleri imperiýa bolsa şonu edäýmeli hökmän suratda. Yo imperiýa näme üçin gelýär? Sen çiğ malyny üstüne oturmak üçin gelýär. Sen tebigi baýlygyň üstünde seni gul edip ulanmak üçin gelýär. Imperiýaň başka hiç bir maksady ýok. Bolmagy mümkün däl. Onu bir sivilizasiýa getirmek üçin, näme üçin sivilizasiýaň özüňde nemet. Şo wagtlar Türkmenistanyň töwereklerine ýa-ni Orta Aziýa gelenine ýa-ni Orsiýadyň daýhanlarynyň ýagdaýy Türkmenininkiden üýtgeşik däl. O Kripasnoy prawalar 1860-njy ýylda aýrylýardy, 65-nji, 68-nji ýyllarda. Kripasnoy prawa diýmem gulçuluk nämeň bir formasy. Şolar gelip yani Türkmen Orta Aziýa medeniýet getirmelidir. Ona el medeniyet bolýar. Sen baýlyklaryňa, o iş güýjüňe, çağlaryňa, ýüpegiň wadyr, ýene başga nämeň wadyr, malyň wadyr, ýuňuň wadyr. Şo datlary şo döwürde şonu alak demetde. Soň onuň näwtin gadyň ardan iş güýjüň. Yani häzirim yani şol öňkü oýun dowam edip durdy yani. Ýöne ýapyk dowam edýär. O üstü yapık gibrit ne diýip aýdýarlar onu özleri ama aýdýar. Bu urşam şonuň ýaly edýärler. O imperializmden edil şonuň ýaly edýärler. Koloniýadan edil şonuň ýaly. Biz häzir gibritni koloniýada başymyzda o bizden bir adam bar. Sözde garaşsyzlyk var. Üstüne de bir taraply goşup berdiler paket şeklinde. Yine size döwlet. Ondan soň o Orslar yani Orsun nemesinde häzir çelli meselem näme jurnalistler azatlyga çelýän edýän hereketleri çykarýan nemeleri şo Rusa hyzmat edýän görünüp durda. Ve bular näme hasap berjek yani ertiri ýürügün men meselem gözümüň aýasynda yani elimiň aýasynda hayalet görýän de gözüm bilen şu ütgejegine. Ve olaram ol çyzyň aňyrsynda galjany görüp durum. Son göreli näme diýip jogap berip biljek bular halkyň öňüne çykyp. Orada yani şol yani Göktepe galasynda edilen dönüklükler häzirem bar. Ýeme jellatyna aşyk bolan millet diýilýän bir näme terminologiýa barmyşyn. O şoň bir kysmy bir de değişilim kendiyen yani Türkmen'e de öz cellatına aşık hakikaten aşık olan
hemmes değildir oluyor. Olur kısmı şeyle. Beynisem yuğulon. Onun medeniyet dil bilen eliyede. Yani Sovet dövründe Orsça urlamesen sen yani ılımlı bilimli adam hata edilen oktun da. Sen kariyeran nol. Kariyerasız. Şoň üçin mecbur ors mekteplerine talyadylar çağalarını. Ne bizim başkalarımızda da menden kiçilen hem beceri orçuk kolunu tordular da. Ne biz 8 10 3 Türkmen şkolunu okudu ne ben ne şolun sonkusu. O beylekler orta şkolunu demek. Onun yankı yedevi dilem känur ulanman soň diňe öýdü. O şu ejeme edip düşündürýärdiler de. O da käte açık ýer salýady bolany da. Biz daşar gitmeyene de orça urýarlar da. Onu Türkmençe öğrenip o vak diýdiler ne Pöwrüde Babarawa. Onun bir ay gidýät 3-4 bolup iwerýärler bolun. Olar orça urýardy. Olar ýa bir de Türkmençe öğretjek bolýanlara biz orça öğretýärdik de. Sağhan şeýle bolýanak ene. Ne şey dip dilem şeyle boldy. O köp başgalarlarda yani öýdäki dil ors dildir. Gen görmeler özümizde de şolar ýalak demeler bar. O yani şu taýda Murat Rezzak ýerleşmez ýazdy ýaly. Okap geçdim de. O orsça gürlesen akıllı dip pikir edýärler, akıllı hesaplanýar diýerler. Hakykatdan hem şeyle deme diýerler. Yani şu wagtam şonuň ýaly ýa-da Aşgabatyň içinde esasen. Onun mecbur. Yemetmäle, öwrenmäle. Onun soňun sen ýenli edýän, men orsça ýazyw nemem türkmençämden kän gowdur. Ähli iş karyeramda orsça ýazyp da. Özüm ortlardan köpünden gowdur. Yani gurlemem aksentli bolsa da ýazyw nemem dokument kän ýazyp da. Mecbur. Ne on galynysy ne ödüne merbet. Yani koloniýaň galynysy bar. Gyrnysy diýen ýalak. On ödünden hem hat erbet bolýar da. Ya Saparaya näme-de bir Göktepe galasynyň düşüşi aslında bir gulçuluk döwrüniň ýani bir imperiýanyň kol astyna düşmäň bir nemesi te. Alamaty te. Ve şol näme entegem dowam edip gelýär-de. Onun demesi yani ne Türkmenistan'ın beherden rayonlarına neme vardır. Tayvan diye bir yer vardır. Şu tayda Malagan ortlar yaşayandır. Şu dövrde iyi verilen nemeler yani sil kedilen yani gurbeti iyi verilen nemeler olmalı. O bizim yemeğimiz Agroprom'un başlığı oldu nemesi yol başlığı. Mıglıvest diye Yuri Klimentovic. Şu Tayvanlıdır. O Türkmençe'de Google'ye. Başka da ort nemeler kendir. Onun kuşku tarafta vardır şolar ýalak. Ödüm yani Türkmen nemelerini katı korku, gamçı, yara, ölüm demeli korkatına saklanan döwrü katı kendir. Ödüm yani şu milise önkü demeler bolýar da şu NKV'dan bir bölümleri zatlar bolýandyr. Şolon köpsi ne bar tarapda ýoly tön tarapda Ermenidir.
O ya Orsdur, Tatardır, yani Türkmenlerdir. Troykolor yani Süýtleri bolýar-da Troyko dip. O ya marda Karamjyna dip bir köçüjük wadyr gidijek Sanapistan sen garşy ýüzünde garşysynda şo taýda yani Stalin'in döwründäki Troykan kantory ben gaýynlamyň baratatyň garşysynda şo Troykan nemesi bolupdyr da. Geňdir taryh Troyka diýmegem ýa-ni tüýsüz barlygy adam ýygnap sigiri uğrayan edara bolmaly. Troyka diýilýän ekende şoňa. Şolar süýdemödi, dergi mödleri, karar çykan ýa mödleri. Ya aýdyp dursaň bu imperiýanyň eden nemeleri gatykän. Ýadylman soň üstünde nemedilmän soň onuň bilinen nokta gebine. Onun niyetil başka zatları bilen yankı beyinlerini doldurýarlar. Yankı boşluğu. Dan onun bu zatlar yok ýalak bolup gidýär. Bu da bir metot yankı jemgyýeti regulýir etmek, manipulýir etmek metotlarynyň biri mikenden. No. Bizim ýaşlarymyz taryhy şu wagtky ýaşlara bilen de ok bolup şu wagtky ýaşlara düýünden bilen ok, düýünkünden bilen ok da. Bizim döwrümiň taryhynyň bilen oklar da. Ama tebi hiç ýerde ýadylan ok da. Sapara ýöne kömek gelmedi diýip bilýärler. Onu ýerden çykýar o taryh. Yok kömek gelmedi diýerler. Ya yalan da yani tarih. Onu diýme Kavan görüýtü bu topor adderleri var, mış adderleri var. Ýalak demedýän öýdem nemen jemgyýetiň pulsuny elimden bir de ölçäp durundurlar. O näýlik täsir edýände çen. Ya kan bir güýçli nemesem ýok şu Sowetlaryň bir metody var. O ýanky aň nemesi ol ullokan düşünsöň hiç nemedat yok. Hem bedat ayaydın. Yönük qadagançylyk var. Şol 139 ýyl ýa dowam edip gelýän qadagançylyklar var da. O gitdiňçe de ösýär o qadagançylyk. Yani kitap qadagan o yeterler kinoloň käti qadagançylyk da. Ýöne şu qadagan edýän adamlar öýler kül bolup gidýärler. Ýöne qadagan eden zatlary hat degerli ýaşap ýörde. Ýeňdir bolun ýöne adamzadyň müňül taryhyny nemetsem paçalardan, terkelerden, diktatorlardan, nemelerden başlayıp qadagançylyklary dünýä kadardan. Bizde ne Gorkut Ada diýip desan vardyr. Çok qadagandy da. Görür epos hiç sadapdy. Şondan gorkaýarlar da. O Türkmenin ruhundan gorkaýarlar aslında. Türläp taryhçyları Sibirden çıkardılar. Türkmenistanyň ähli elitasyny. Sürgün dünýäniň her ýerine dargatdylar. Basyrly. Ne Sowet nemesi ýykylan soň ýuwaş gelip başladylar da şu perestroika döwründe. Şol ýanky 50-nji ýyllarda sürgün edilen adamlar maşgalalary perestroika döwründe gelip başladylar da. O adam oşondan bolup biljekmi? Ýaşam geçipdir diýäňiz. O kän nemeler bar. Ne käbirleriň nemelerini bilýär, o garifler diýip bady. Başga da kän. Sapara yani nememe tarih okuyanlar täze Türkmenistan'da köp aýlyk aljak ýaly. Bilmedim.
Bilmedim kim ema alacağını bolanyonu tarihini bilmeli. O geçmiş bilen yaşap bolyan neldir onu düşünýär, temmek sen düşünýär. O yönü geçmişini bilmeden öňündäki ýol görnüni. O bir cemiyetin ruhu geçmişidir ya. Şol Evet. geçmiş üýt götsen cemiyeti yıkıp bolýar, edip bolýar. Öme de yani geçmiş bilen arasını kesmeliler. Yok, geçen hem bir kaybından öngürleştik ya, bir geçmiş däldi bir neslin arasını bölsen nähil betbaatçylyklar bolup bilýär bir cemiyetde. Orada Yöneköýde hep desurunam ýadyndan çykaryp barýar da meselem adamlar. Bizde bir nesil däl, iki nesil yani. Häzir hem şu wagt neslin arasy bölünip durda. O Çağlar otayda. medeni nemelerin ýollaşyp gidip barýar da. Bir tüdlük gaty ýollaşýar. Nemedir ýalagym däl, dilem jurnala. O yozlaşdy yani bu bunun öňüne geçmek yani elbet ansat bolar yani arkaýynda işlemäne berseler yani bu zatlaryň emes täze Türkmenistanda bolaýmaly ökmen suratda. Neme kemini yankı düşünce vardır. Düşünen son bu da atları halk düşünen son çözümü olaydır. Düşünce ödem gen gattır ok geçirenlerdir. O an düşünce vardır. Nawa. O gatı deme düýpül dattır. Ne 139 ýyldan soňam yüzüne aýdy otursan, siz kolonial döwlet betdiňiz, koloniýa bir batwarlygyňyz diýip. Nawa. Mundan aýdyp bolanokdy. Yok bir kolonizator däl, size medeniyet getirdik. Size yani kitap okumany öwretdik. O çok oýuňuz bardy. Yani batinka yani şonu öwretdik diýdi. Olaň öýlerim neme partiýany lapty gelip görünmediğinden haberleri yok da. O yol kesilen son, düpök yol kesilen son o medeniyetten hem ten mahrum bolýan. Diňe tüjär neme de däl, gatnaşyk. Hemme taraplayın o çökertler. Ta müdüre çenli gatnaşyk bardy. Venetsiýa çendigi diýär. Yani düpök yol tüjäri ýol. Medeniýetem kommunikasiýa bilen geçýär. Iqtisadiýetem. O neme şol wagtyň teknologiýasy şol da. Aha. Ýol gatnaw, ulag. Ulag diýe. Diýe, ha. Yani ulag diýme. Ýol haçan çykdy demir ýoluň taryhyn bir ullakan neme däldir. Demir ýoluň taryhy ullakan däl. Ay bolsa 150-160 ýyl bolan olaýmasa. Yani çıkan yılın aydan ben. 207 neldir? Yani Türkmenistan'a geliş yılı belki 110 yıldır. Yok. O 110 yıl diyor. En köp şonu. Şu bahadır 110-120 yıl. Evet. Ve şunun yani bu zatların hemmesi dine şu neme kontrol, pul, demir yol buhar maşinleri oýlanyp tapılan soň gelýär-de. O lokomotivler, dağıtlar, o da 1800-näçinji, 80-nji, 90-njy ýyllar bolmaly. Sapara. Indi bu zatlar bolan zatlar. Indi diňe düzeltmeli de bulara. Hem aýtmaly hem düzeltmeli yani. Kemçiligi birinji görmän. Hem düşünmeli. Halk gözünü öz açmalı. Ve aziz ildeşler yani şondan yani lider meselesi problemalı bir nemedir yani bu şansına govam çıkıp biler. Ön gov bolup soňam bozulup biler güç diýilen zat. İnjip götürmeýän nemelerim kendir gaty liderler. O güç neme de yani bir pikir edin bir adam öňden bu
erwet bolup bilýän niýeti. Aha. Ýa-da lider bolandan soň niýeti erwetleşip bilýär. Ya Başa onun elenýärdi. o gaty nemesi az ýani. Gowa adam çıkar biz şoňa bel baglaly diýmek düýünden ýalňyş bir zat ýani. Näme üçin öz janyny ykbalyň bir adama ynanmaly? Aha. O dogry zat däl. Ne şonuň üçin yani şo wagtlar şol lider diýip görenler ýa nemelere hizmet eden olmaly ýa-da öňüni görüp bilen däldir. Yani lider akıllı lider däldir de. Akıllı bolsa şo näme gelmezdi. Ýa-da köpçüliklerin karar berilmeli. Deme lider deme diýilýän söýdüň çykmasynyň esas sebäbi şu wagt oýunly diýetse halkyň 1%, 2% kän bolsa 5% bar has jomardyrak alanda 10% oýununur, o düşünýänler, ýöne 90% yatyra. Indi şu 90% bir adam şolun yerine ýoňa çykyp şolary halat etmeli. Yani lider şoň üçin gerek diýip düşünýärler de. Bir adam ýoňuna çykmasa bolmaz diýdi. O bolmaz diýip aýdýarlar. Näme üçin bolmaýanlygyna maýdan ok berýärler. Bolonok diýerler. Toora wa bolsa kemine bir toorlara jogap bereli illeşlen. İldeşler hava soru. Girişleme Şu an hava soru nemesinde däl ildeşlerimiz öz aralarında da cevisleşip neme diýerler. Ya bundan soň sorulara geçip bilerse yani şu taýda bir neme ýokarlarda okudum da kim ýazdy? Ýadymda ýok öňüm. 1921 bilen 23 ýyl arasında Gazaklaryň elinden mallary alındy we kan Gazaklar öldü diye yani şu orslaryň neme sebäbiyle. Olaryň bir gatdan çıkanlara bar. Ya olaryň bir sistemasy var. Hatta bolşewikler wagtdan bardy. Ondan soň Lenin gelende de olam nemetdi. İnsany açlyk terbiýeler diýilen bir düşünjesi var olaryň. Lenin diňe Russiýada Rus asylly bolan 5 milyon owaly adamlar öldürdü. Açlykdan öldürdü özüm. Ukrayna da öldü. Galadomor diýip. Hawa özüm yani aýtmasy gaty kyn ýöne neme barda yani. Goňşusynyň çağasyny yer ýalak yani oğul kaçırıp şonu yer ýalak derejeye getiripdir açlygy. Lenin eden bunu 5 milyon adam. Onam gurrun etmek adaganmış. Onam gurrun etmek adagan näme Lenin babamızmış. Aha. Yani şunun ýazgy alymlar baba da bolup bilýär. Ýöne Türkmenistana 37-nji ýyllarda Türkmenistana da açlyk bolan ýöne hiç kim bu ýa emede bollum diýen oklar da. Onam ýöret edenler de yani. Yürütü däm bir ýöne açlyk bolan o men enem gurrun görýärdi. Hawa Açlyk gillerdi. Ýöne hiç ýerde ýazy geçenlerdir. Açlyk bolly şunar ýalak emedi. Hawa O gırlan taan nemen ýa orta elinde ýa soň 81-nji ýylda bir neme diýdi, soň 17-nji ýyllarym 17-den 32-nji ýyla çenli. Ýa Oktýabr rewolýusiýasyndan 38-nji ýyla çenli gırlan halk gaty känden. Biz ýa-ki 5%-den halk bilýänler. O dillen dile geçip bir demet kalan demet vardı o da gatı azdır. Ödüm 40-njy ýyllar 30 37 35 33 38-nji ýylda iň soňky basmaçyny öldürýärler da şu basmaçy şonu gutordy diýerler da 38-nji ýyla çenli bu zatlar bolan. Yani şu tarihleri halk bilmeli.
Näme nämediğini düşünmek için bilmeli. Yok var bir düşmançılık ya nemelik değil. Bu devlet kuruluşunu näme bolup geçeni bilmeli. Hawa. Sapara. Soru yok yani şu an. İldeşler. Biz soru veren yok. Soru vermedi anlat değildir. Kemine soru vermek bu meselede o soru vermek kıyın da. Bu mesele. Fikir etmeli. Şu sizi fikir ettirecek olup şu gepleşikleri şoň üçin geçirýär. Nämäňe bir soru wa bolsa. O bilen sizden näme çykýar, näýilek soru wa sizin ýagdaýyňyz näýilek? Şu halk yani lidere garaşıp şular Türkmenistan'ı halat eder dip garaşıp yatmalığı üçin edilýär da bu zatlar. Size koşulşun, boyunun, turun. Bu da bir etap. Yani baklaşık etapına geçtik biz. Başta yani boş çiğişe koyup kurlap deme diyediler. Sonra da aktif adamlar o tuğulumut. Yani katı minnettar. Ama kemine yazan sorum oku diye seyrediyen yani soru yok tayda. Neme var? Maru çölünde kazaklar şu neçeli yaşayar dip malumat veripdir. Yok ya kazaklar bağdır. Yok kazak deme Türkmenistan'a kendi per radiyede kazak vardı. Bizim dövrümüzde yani Krasnovodsk'dan Kuşğa çenli radiyeler vardı. Her radiyede olmasa başaşı bir radiyede kazak meşgalesi vardı. Öyle şehrin içindedir kendi. Bizim ne daha şoğudu katıken kadar işgallerimiz vardı. Hata peti işgallerinin köpüdü kadaktı bizim. Yani açarlık planı ve değil vardı. O kulak değiliz kulüpte oldun son daha şoğu o buldagat kulüp kupromunu demesi. Oktay Vay diyediler. Oktay Vay o kadak katakıllı olanlar hata peti ve katı nemedir tahta rayonunun kulüpte oldun demesi bu ol tüyürü kadak bay. Yine Babacan bir kadak bu ol tüyürümüz vardı. Hata peti işlerine in göktülür şu kadak işgallerimiz bizim. Altım Kurbanov ildeşimiz yazıyor. Türkmenistan'ın Führerini kaçan çalışar kalk diye. Ay Führeri halk isteyen bunu halk istemeli. Ya indi Sapara iki nebe vardı bu tayda. O Türkmenistan Führerini Orslar hem çalıştıracak oluyorlar. O. Onun yerine başka yerine koyacak o. Ay o bu Führeri de yetenok bu bir yönü bir yani manikenyalık bulundular. Şoňa da yaranok. Yo şonun için çalışacak olýarlar. Onu nemeden çıktı deyip. Yok sen onu getirenem olaryň özleri. Indi o senin yerine başkasını koýýas diýär sen garaş diýär. Yani takır yerde problema çıkarıp bilýär de ne ağaçlık ettiler de. Yo. Ova Yunus gendi. Her gün bolgusuz zatlar barada gürrüň edýäňiz diye sorapdyr. Näme barada? Bolgusuz zatlar barada gürrüň edýäňiz diye. Owa näme barada gürrüň edeli? Ana aýtdyn illeşimiz. Geçmişi siz aýtmasaňyz da halk sizden gowy bilýär diye. Näme klassik türkmenleriň nämesi de ol näme kembenin ýa-da şoňa benzeş nämelere bolonok diýen ýa. Senden gowy bilýän diye, benem bilýän diýip aýdy. Aslında hiçbir değişikliği yok. Şonun ýaly. Yani şu zatları
şu ekrandan yani şu ekranlardan öň nere deştiniz yani aýdylyp tartışylyp gürleşleýän ýerine. Eger bulam yani şu zat bolgusuz bolýan bolsa, onda siz o Yunus Gen ildeşimiz o halk vatan diýilen bir duýgu ýok içiňizde. O gynansak da buna açyk aýdasym gelýär. O bolgulu zat bolany näme gurrun etmeliken kemine ne şonu bir toğru biz bolgulu gurrun edemizde näme gurrun etmeliken. Hawa ýene ildeşimiz. Yunus Gen ildeşimiz. Şu taýda bir ildeşimize gynansak da bulagy edýänse agyr şahsiýeti diýilýän nemeler ýazyp başlady. Niyazowyň ynamly gözel şaguly ýygyny kim getirdi diýä sapara diýä. Niyazowyň ynamly gözel şaguly ýygyny kim getirdi diýä. Näme öwel şaguly näme adyny näme diýdiň? Gözel şaguly. Ya gözel öwel ýani gözel. O gözel ýygam eýleki Jamal Taparwanam ben daşyndan tanıyan hiç tanışlığım yok. O ne şular borçlu näme diye tutuyor diýerler de. Şulon bizim informasyamız o oyuncu şaýatlary nemeleri var. Şulon zaýalan gyýyp maşgalasynyň müňläp birini burungar ýerlerde. Müňläp. Ne şu iki denanyň, denan ýeri alagym nemesi ýok. Şo ýaşullara. Ýaşulam diýip bolmaýar ama. Ýaşullara ýani gyý ýaşazyk gyýlary. Şolar neme diýen ekenlerde. Ýene tant etdiren olup ýene burda etdiren olup gaty kändiýede şolun daýlan nemeleri. Şunu aýda aýsaňyz diýip nemetdiler ol ýok diýdim ben demet sebäbi. Uzatlary. O halk öýdi demeder. Owa Sedef Alem ildeşimiz soragyňyzy okudum. Yoksa seni bağışlayacak däl diýip ýazypdyr. O Yunus Gen ildeşimiz ýazýar täzeden. Geljekde halk haýsy etaplara taýarlanmaly, nädip haram gulynyň soňuna ýetip bolýar. Şol barada planlary aýdym diýär. İldeşimiz ýani bu barada planlar aýtsak, soň olaram taýarlyk görseler bolmazmy kendi ýani? Planymyz siz taýin bolan güni, halk taýin bolan güni şol adam ýok. Ýöne halk ýatyr. Bir iň bolmany 500 000 ýarym milyony. Ne biz oýunluk diýen bir işaret berip bilseler, ertesi ýok. Diýmek siz isläň ýok. Beýnen sagam, ona halk köpçüligi birini ederine garaşýarlar ýa-da isläň ýok. Biz onu doğru edip bir halky bagytly edip bilmerse. Olar ýalak näme ýükün aşagyna biz girmek islämde ýok. Bir halky doğru edip nädip bagytly edip bu kemine? Zordan bagytly etmekmi? Ýok, siz islemeýän bolsaňyz näme bilersiz? Iň bolmanda isleýäniňizi duýduruň. O demeni ya döwleti gurmak, nemetmek o zatlaryň hemme jediniň çäresi bar, o planam bar, programmasam bar, nädir ediljegim bar. Ýöne siziň şonu isleýäniňiz, islemeýäniňiz belli däl.
Ne 10-20 bin adam 20-30 bin adam o ayırmalı neme diyes yeterlik değil. Ha, sapara yani Kurban olayını ayırmak var arada deyip ayrılanmakta düğünden yanlış deyip hasap edenler. Kurban olayını ayırmak problemini çözmek değildir. O Kurban olayının arkasında duran gücün nemesini kesmek, o güç nemedir ya? Gizliğin olduğu için güçlü olup görünendir. Käbir güçler var, gizliğin kaldıkça güçlü oluyor. Şu açığa çıktı indi şu an. Açığa çıkandan sonra şu güçlü olup bilmiyor. Ondan sonra o özler aydiyara biz gibrit ne ediyas bu işler deyip. Gibrit ne demek? Gizliğinden arkadan durup o içinden dönükler tap çoğun ettirmek demek işe. Yani edil uğraşamış onun yağla. Ama sen başka devletin üstüne uğraşayı ver ya. Özün var mı ya? Yine şuna gibritin değil ya. Ya da Elin bilen özün ettiriyorlar. o öz elin bilen özün ettiriyorlar. Yine şu zat açığa çıkandan son sen onu kesiyen son Kurban olayının duran sisteması var. Diktatura deyilip onu ayırmağım katan saat Kurban olan bile gidiyor. Sen o tay dedin Kurban olaya gitse bütün ünsün. Kurban olayını ayırsan hem zat çözlüğe deyip fikir ediyen olsan o bolma ya. O edil neme menze ya. Ya benim pasportum doldu näme etmeli diye. Ya da hova men bärde türmeye düştüm näme etmeli. Yani benim başıma şunun gel bir zat geldi men näme etmeli. Yani şu diktaturadan gelen problemalar var da yani. Her bir şahsın üstüne ya da şahsa deyip geçen şoları çözecek bolýarlar. Aslında problem o diktaturada dur, o tayda. Sisteman ödünü. O az enerji bilen şu sisteman ýok edip bolýan wagtda sen näme üçin bütün energiýaň şo bolar bolgutsuz diýip aýtjak men onu goşa durnaň içinde şo zatlary ünsüň vermeli. O pasport problemaň çözdük de wagtlança 5 ýyllyk. Ondan soň çözülýärmi yani diktaturadan halas bolýasmy? Galan problem bilen näet çözjek diýär. Problemanyň nemesi çeşmesi o taýda ya. Çeşmenin nemesini ketsen rozetkadan o nemeni çıkarsan näme diýilýär o? O takılı duran şu nemeni çıkarsan eýýem güýjü gidýär onu. Ya şunun ýaly çözülýär. Yani Yunus gen illeşimiz eğer düşünen olsan edil şunun ýalak bolmaly. Yani giňişleýin aýdan, yani giňişleýin diýende umum aýdylanda. İyileşler neme kemine men bir ködlem aýdaýyn soňundan gutaraýaly. Bor. O neme diktaturany yani Kurban olayını ayırmaly, näme etmeli, umolsun eýle bolsun, beýle bolsun diýip neme bir problemi çözüp bilmeýäňiz. Problemi halk isleýän günü, isleýän sagady Kurban oly ýok. Ýöne islemeýäniňdi, şonu islemeýäniňdi. Bir işaret edin. Halkın 1%, yarım %, değil. İngormanda 5-10-15%. 100 bin, 200 bin, 300 bin adam şonu islemeýänligini, şoň işaretini bir orta çıkaran soň öýüdi ýok bolup gidýär. Şondan bäri onu ayırmak düýünden kıynatdy. Bir hepden, iki hepden iyişi. Onun içinde de öýden ýykılıp öýüp bilýär. Problema halkın täze Türkmenistany, yani sistemany täzelemek hüwesini badygyna ýa ýokdugyna. Ýok, bir de şu bolýar diýerler, şu an. Bir şey diýip düşünýärdi. Ha. Yani biz zor edip sizi bağıtlı edip bilmersek näyle
galan näme diýer? Ne siz 5% o aýryň diýäňiz. Galandan ses Planınızaydır. yok. O galan 90%, 95%. Bir de gerek şu gerek diýen orada ne bilýär? Olar bağımsız olacak. Hani nerede demokrati diýäňiz mi? Köpçülüğün demesi geçýärde. Demokratiyada köpçülüğün... Yani ilk bilek bir ağınızda, demeğinizde şu atları canlandırın. O teknik nemede devletin näyle kuruljagyny, näyle boljagyny bu atlaryň hemmejesi bilgi bilen edilýän zatda, o bilgen bar adamlarda. O papkada durýar. Hemme nemesi var. Artığı bilen var. Halk köpçülüğün isleği gerek. Başka işlat gerek gel. Yine bir ildeşimiz yine yazıyor. Vatan oğlu vatan diye. Gümrük işgärleri yaman haramlık edýär. Şoňa çözüm näme bolar diýär. İldeşler yani o haramlık edýän olsa şonuň çeşmesi diktaturadır. Sen onun edýän haramlygyny çözeniň bilen diktaturan çözmeýän, o ýeneden başga bir şey haramlyk edýän adam getirip goýýar. Çözgüt demede däldir, yani diktaturanyň netijelerini çözmekde däldir. Çözgüt diktaturanyň özüni çözmekdedir yani. Saparaňa aýdýalam, näme geljek? Bu 95% sesini çıkarmayan olsa, indi köplenç sesini çıkarmazlık kabul etmeklik manysını berýär-de. Köp ýagdaýda. Sesini çıkarmayan olsa, 5%'dan şu diktaturan ayır diýen olsa, o saparağa da bunu ayırıp berse, soň galan 95%'de näme bolýar-da, bagtsız bolýar, soň bulam demokratiýa girmeýär-de. Yani demokratiýa diýmek köpçülüğün talabynyň yerine yetirilmegi diýmek bir döwletde, bir ýurtda. Meýildeşler. Yani demokratiýa diýmek islanyň aýdyp bermek diýmek däl, olan bar. Yani gaty ýalňyş bolsa, demokratiýada islanyň aýtsaň, o aýdan zadyň hem ýalňyş bolsa, onuň jezasy hem gaty uludur. Gaty uly. Demokratiýada bir insanyň hak hukuky, yani şahsiýetiň diýen, aýdaýyn insanyň diýen şahsiýetiň hak hukuky öňde gelýändir. Şahsyslary goramak ýeki özüňki däldir, o garşyňdaky şahsiýetine goramalsyň. Onam goramaly bolýan. Yani ona da sessiz galmak dogry bolmaýar. Olam demokratiýanyň daşyna gidýär-de. Demokratiýa diýmek diňe köpçülük şekilde, halda hereket etmek diýmekde. Soň bu taýa çykyp, men islanymy aýtdym diýe, soň seninki ýalňyş diýip aýdan wagtyň. Nerede demokratiýa diýip, bizden demokratiýa talap edýärler. Yani demokratiýanyň nämeligini bilen oklar halkymız. Demo diýmek halk diýmek ýa-da köpçülük diýmek demokratiýada kanun, hak, hukuk diýmek, yani köpçülüğün hak, hukuku, kanuny ildeşler. Ve şu zatlary bilmeli ökman suratda. Ýoksam täze Türkmenistany gurup beren ýagdaýynda da saparaga meselem gurup berip bilýär, guruban berjek nesip bolsa, ýöne ona eýe çykyp bilmeýäs soň biz. Onuň üçin şu zat, yani şu zatlar taryh bilmeli, taryhymyz gerek, samimiyet bilmeli. Biz halkyň ýa-ni guruny gowy ýarayan sözlemleri gurup bilýär. O hiç kıymet değil. Yani siyasetçilerin nemesi vazifesi şol halkın eşitecek bolyan sözlerini aytmak da yani halkın sesini alýarlar da. Yani ahlak taýdan ýalňyş. O boljagyny elbetde boljagyny siz bilen go. Onuň bir ýalňyş nemeler vardır, populistik mutka, o köşeklüğü, yani göleli sığır. Yine şoňa meňdeş nemeler. Yani mutsat
narkotik galaktır. Edil triyek galaktır. Adam yankı Türkler bağımlı da yankı zavis bolýada. Edil yankı neşe öwrününi ýalak. O da wagtylen aýrylýanam däldir. Jemgyýet şeýle bolýada. Edil narkoman nemeti ýalaktır muhtatlar. Özüňiz onu görensiňiz, yankı muhtaty ýatyrylanyny näýilek bolantyň. Onun için bu zatlara yani siyasetçiler sizin fiyatınızı almak için şu zatları ulanıyorlar da onun triyeğim şeydi ulanırlar. Onun yani triyekke şey alak siz onun yani barmağına aylıya da şu atamam deyip bilýäňiz şoňa. Yani Allah'ın yerdeki vekili o arkadağı peygamberi yine de nimet. Bunun nimeti yok da. Ne şu zatları biz nimet ulanmayacak bolýarlar şu metotları. Özüňiz isläp özüňiz o şu prosesin içine özüň goşulmagyny dehiniňizde girmesini isleýäsiz. Yani başardığımızdan çoğunu size getirecek bolýarsa. O nähilek bunu başaramyz onu ne wagt görkezür. Bizem Hudaý däl, bildiğimiz aýdýar. O başardığımızı, düşündüğümüzü ýalňyş bolmagym mümkin. Belki de başga zatlar etmelidir. Onu bilemzok. Bilýäniz bu orta edibermeli. Hiç bir yani karşılığı ýanymysy ýok. Ýöne döwleti täzeden gurmaly, düýüpden gurmaly, näme bolanyny düşünüp gurmaly. Şu indiki zapar gaýtalanma diýalak, şoň öňünü alar ýalak nemede bolmaly. Bolmada da bizim soňky çanslamyzdyr. Şu nemeni gaçyrar, soňyň ýanky milletiň jenazasyny emetmek için mollawudlar öğretiňiz. Şu taýda boldy da ýa-la. Bu soru cevap nemesi bir illeşimiz Aýjahan Bulut illeşimiz ýazýar. Soru cevap dünkü ýaly yani bazı rünükdäki ýaly yani hepden bazı rünügi. O ediler ýygy-ýygydan edilmez ýöne. Käwagtdan ediler o sorular ýürüýte saýlanan sorulardyr. Ýöne ýere däl şo zatlar bilmek, şo zatlar hakynda gürleşmek täze Türkmenistanda jemgyýeti güýçlendirjek sorular bolan üçin ýürüýte taýýarlandy. Ve ýene-de şoňa mezeş sorular beriler. Ýöne ýygy-ýygydan bolmaz. Onda eziz ildeşler hatyra günde beren sadakalaryňyz, dilekleriniz kabul bolsun. Sapar abi sizin giýjäňiz rahat bolsun. Sag bolun illeşler, o sadakalaryňyz kabul bolsun. Ýene-de efirde görüşýänçek. Sag bolun.